Pakistan'ın Peshawar şäheriniň ýerli polisiýasy terrorizme garşy görüşde helak bolan ofitserlere hormat bildirmek üçin ýygnandylar. Bu çäre öldürilen polisiýa ofitserleriniň dogan garyndaşlary hem gatnaşdy. Pakistan'ın polisiýa resmileriniň berýän maglumatyna görä, soňky bir näçe ýylyň dowamynda Taliban hereketiniň hüjümlerinde 2000-den gowrak polisiýa ofitseri helak boldy. Orsiýetli işäwürler Moskwada geçirilen Suwda sergisinde täze haritlaryny görkezdiler. Russiýa günmataryň girden sanksiýalaryndan ejir çekýän bolmagy mümkin. Emma şol bir wagtda öndürjiler ýurtda öz haritlaryna has köp islegiň bolmagyny umyd edýärler. Bu sergide beýle haritlar bilen bir hatarda mümkinçiligi çäkli adamlar üçin niýetlenen kolyaskalar we çağlar üçin medisina terişdeleri görkezdiler. Gürjistanyň paýtagty Tbilisiň haýwanat bagy gaýtadan açylyp, haýwanlar täze ýaşaýyş tebitlerine ýerleşdirildi. Mundan 3 ay odal 13-nji iýunda Tbilisi sil gelmegi netijesinde şäheriň haýwanat bagynyň aglawa bölegine deper etipdi. Şol wakada haýwanat bagynyň 3 işgäri we 250-den gowrak haýwan helak bolupdy. Siz Azatlyk radiosynyň şuňky täzelikleri bilen tanyş boldyňyz.